Türkmenistan durly kysymnaky Mercedes, BMW we başga-da bir näçe awtobuslyň ýurda getirilmegini gadagan etdi. Türkmen häkimetleri Germaniýada öndürilen Mercedes kysymly awtobuslyň ähli görnüşiniň ýurda getirilmegini gadagan etdi. Şol bir wagtyň özünde 2017-2021 ýyllar aralygynda öndürilen durly kysymnaky BMW, şeýle-de Volkswagen, GMC, Chrysler we Tesla kysymly awtobuslyň käbir görnüşleriniň import edilmegi gadagan edildi. Bu barada Türkmen Nokot News neşri habar berýär. Täze düdügüne görä 2 ýyl dolan Toyota we Lexus kysymly ulaglaryň käbir görnüşleriniň importyny hem çäklendirmek ýerdildi. Türkmenistanyň şäherine getirilmegi çäklendirilen awtobuslyň sany bu şeýle. Ähli görnüşdäki ýeňil Mercedes ulaglary 2017-nji ýyldan soň öndürilen ähli BMW kysymly ýeňil awtobuslar 2017-2021 ýyllar aralygynda öndürilen ýeňil Volkswagen Caravella, Volkswagen Touareg V6, Volkswagen Phaeton, GMC Yukon Denali XL, Chrysler Pacifica L, Club Car President Villager 4 elektrikli ýeňil awtobus, Tesla Model X elektrikli ýeňil awtobus. Öndürilen tenesinden 2 ýyl dolmadyk ýeňil Toyota Granvia V, Toyota Hiace kiçi awtobus, Toyota Sienna, Lexus ES. Bu ulaglar Germaniýada, Abaşada we Ýaponiýada öndürilen awtobuslardyr. Türkmen medeniýeti çäklendirmeleriň sebäpleri barada habar bermeýär. Türkmenistanyň häkimetleri raýatlaryň awtobus edinmegi we olaryň renki babatyna ýyllar boýy durly çäklendirmeleri girdip gelýär. 26 awgustda Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň bahasy 200 000 manatdan ýokary bolan awtobuslyň eýelerinden özleriniň aýlyk girdijileri barada deklarasiýa talap edýänligini habar berdi. Hususan 2015-nji ýyllardan bäri häkimetler ýurtda hereket edýän awtobuslyň renkiniň ak reňke boýalmagyny berk talap edip gelýär. Bu talap geçen aprelde awtobuslyň radiator gözenekleriniň ak reňke boýalmagynyň talap edilmegine çenli barp ýetdi. Geçen noýabrda häkimetler ulaglaryň zawoddan çykarylanyna goýulan bölegini degişli ýene bir çäklendiriji düdügüni güýje girdi. Muňa laýyklykda sürüjilerden ulagyň döwlet belgisi oturdylýan ýeriniň aşaky we ýokarky böleklerini ak reňke boýatmak talap edildi. Şol ýylyň sentýabrynda häkimetler Özbegistanyň öndürilen Matiz, Nexia we Damas ýaly ulaglaryň sürülmegine gadagançylyk girdi. Azatlygyň çeşmeleri 2020-nji ýylyň maý aýynda Türkmenistanyň raýatlary Mercedes we BMW kysymly awtobuslary sürmegiň döwlet resmiýetleri derejesinde gadagan edilmegine garalýanyny habar beripdi. Soňky ýerdilen gadagançylyk geçen ýylyň maýynda ulag çäklendirmeleri boýunça döwlet resmiýetleri derejesinde geçirilen maslahatyň durmuşa geçirilendigini aňladýar. Bu aralykda 2 ýyl mundan Türkmenistan Russiýada öndürilen Aurus kysymly awtobuslary satyn almagy istek bildirdi. Bu sowda iki ýurdun döwlet baş tutanlarynyň arasynda 2019-njy ýylyň oktýabryna maslahat edildi. Türkmenistana soňky gezek 2019-njy ýylyň awgustyna Türkmen Sehrasy 2019 adly halkara awtobus sergisi geçirildi. Sergide beýleki daşary ýurt awtobuslary bilen bir hatarda Germaniýada öndürilen BMW we Mercedes markaly ulaglar mehmanlary görkezildi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy 27 awgustda Farabda we Türkmenawatda Mercedes kysymly ähli kiçi awtobuslaryň jerimi duralgalaryny alınıp gidilýändigini, BMW we Mercedes kysymly ýeňil awtobusalaryň hereketine çäklendirmek ýerdilip başlananyny habar berdi.